Halkymyzyň milli boýsanjyna öwürlen ahalteka bedewleri taryhyň dowamyna döwürleriň we nesillerin aýrylmaz arabalanşygyny emele getirip, olar häzirki döwürde döwrewap derejede amala aşyrýan beýik işleriň üstünlikleriň aýdyň nyşanyny özüne jemleýär. Ýurdumyzda her ýyl geçirilýän oda garalygy atly ýürüş bäsejigi türkmen bedewleriniň hemme taraplaryň häsiýeti eýdiginiň aýdyň nyşanydyr. Ahal vilayatynyň Akboğda ýetirýän şäherinde türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli oda garalygy atly ýürüş bäsejigi ýurdumyzda açylyk sportunyň ýyligidäli ösdürilýäniň aýdyň sultamasyna urly. Öz boşda bäsejige açylyk sport bilen gyzyklanýan türgenler, ussat seýitler ýokary derejede taýýarlyk gördiler. Medeniýet we sunugy işgärleriň joşgyny çykyşlar bilen bagdyga berilen bäsejik oňa tomoş edýänleriň şadlyk şowkuny bilen goşdy. Odak aralyga geçirilýän bäsejik türkmen medewleriniň çydamlygyny, ýerjelligini, çapyk towarlaryň jogapkärçilikli ýaşlara bolan taýýarlygyny görkezýär. Soňky ýyllarda sportyň bu görnüşi dünýä ýurtlaryna ert uly şöhrata eýe bolýar. Ma'lum şeýle odak aralyga atly ýürüş bäsejigini geçirmek açylyk sportunyň halkary federasiýasynyň düdümine girdilen sportuň öz başda görnüşi bunu ikrar edildi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň asly başlangyçlarynyň hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň başlanygyna üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde arasda galan ahalteka tokum atlarynyň başlanygyny artdyrmak, onuň öz borçlulygyny gora taklamak we dünýä medeniýetiniň aýrylmaz bölegine urulan ajaýyp bedewleriň halkara giňişligindäki awraýynyň belinde galmak ornuna ähli tagallarlar etmek möhüm wezipe buna kesitlenýär. Şeýle häzirki döwürde milli açylyk poduny hemde açylyk sport mekdebini kämilleşdirmek, onuň burdaky halkara giňişligine ýakynlaşma baradaky işleri ýygydyl ünsürilmek meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Gahrman Arkadamyň başlangyjy we ýygydyl tagalasy bilen binýat bolan arkadan şegerine milli açynaçlyk ýolaglaryny ösdürmekde möhüm ähmiýeti bolan awanyň ifadanaky halkara açylyk akademiýasynyň, halkara açylyk sport toplumynyň we ýolaglaryny döwlet açylyk serkiniň hereket etmegi, milli açynaçlyk däpleriniň häzirki döwrüň ruhuna gowap derejede ösdürmegine oňun täsirini ýetirýär. Şunun bilen baglanykda milli açynaçlyk ýolaglarynyň we açylyk podunyň almesafa ýygydyl ösdürmegine, açylyk sportunyň dörli görnüşleri boýunça halkary ýarışlarynyň geçirilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Şeýle milli açylyk sportunyň ösdürmegine möhüm orny eýleýän häzirki zaman açylyk sport toplumlarynyň gurulşygyna hemde poduň işgärleriniň ýaşaýyş durmuş şertleriniň gowlandyrylmagyna zerur ünsürlýär. Ahalteka bedewleriniň kämil beden gurulşy, gözelligi, ýynamlygy we çydamlygy, asly gylyklary, ýesine we paýlygy şeýle türkmen açynaçlarynyň, feýitleriň, seçkiçileriň ýokary ustatlyk derejesi tutuş dünýäde ikrarnama eýe boldy. Bekişde bedewler ähli döwürlerde halkymyň wepaly dosty we hemrasy, onuň dörejelik ilhamyna çeşmesi bolup gelipdi we şeýle bolmagyna galýar. Seýisçilik däpleri halkymyzda nesilinden nesile geçirilip gelýär. Bugun bekişde bedewler hormat prezidentimiň başlanygyna parahatçylygyň döretmegi we ösüş ýoluna anamly öňe barýan garaşsyz betarap Türkmenistanyň aýdyň nyşany oturýar. Halkymyň bu ýysanjy bolan bekişde bedewler dünýä medeniýetiniň täsirini diýilip ikrar edildi. Häzirki taryhy döwürde öz boşly däpleri müňýylliklardan göz başalýan milli açylyk podunyň ösüşine gowatly tergi berli we Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň eler tutulýan uğurlarynyň bir hökmüne kesitlendi. Sany barka artýan da saýutly almatdaşlar bilen gatnaşykdym, täze many mazmun bilen ýygydyl baýlaşdyrylýar. Gahrman Arkadamyň orada başlanan giňgerimli toplumlaryň işleri häzirki wagtda hormat prezidentimiň başlanygyna üstünlikle dowam etdirilýär. Natalşýal ýurdumyzda türkmen medewiniň milli bayramy hemişe döwlet derejesinde dawaryl belenýär. Hormat prezidentimiň başlanygyna ýurdumyzda açylygy we pudak ilmini ösdürmek, seçkiçilik işini kämilleşdirmek, ugurdaş düdümleri döwre başlarmak, ýokary hünär derejeli işgärleri taýýarlamak, arasda gany bekişli bedewleriň baş sanyny artdyrmak, açylyk sportuny höwürlendirmek boýunça ýygydyl işler anyp barlýar. Atly sport bagatda aýdylanyna bolsa, ol ýygydyl ösdürilýär we kämilleşdirilýär. Sportuň bu görnüşiniň aýratynyňy ol düňe bar jogapkärçilik köpçülik bilen işleşmek ýaly häsiýetleri terbilemän, eýsem TV-gata hormat bilen garamaga mögüredýär. Hot şonuň üçin hem sportuň bu görnüşiniň ösdürilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Atly sport bilen meşgullanmak, durly ýaşdaky adamlaryň at minmek başlandyklaryny elenmekleri üçin giň mümkinçilikler döredýär.
Bedewleri üstürüp estirmen gadymy däplerden başga da türkmen açynaatlaryň hyzmatyna dünýä ilminiň gadananlary, iň härakada tehnikalar we tehnologiýalar, pudoň öňde barajy we ösen düzümleri bar. Şunda dünýäniň ösen tejribesiniň öýleşdirmegine we burda halkara hyzmatdaşlygynyň ösdürmegine döwlet derejesinde ähmet berilýär. Atçylyk podanyň ösdürmegine goşmaşa ötüri bermek, at çapyjyklarda hemde atly sportuň durly görnüşleri hususana päskeçiliklerden böküp geçmek we çapyk suwalaryň arasyna çapyjyklar boýunça ýarışlarda üstünlükli işletmekler urnaky maksat bilen türgenleriň taýýarlygyna ulus berilýär. Şu ýypyrsatlarda oda garalygy atly ýürüş bäsesi atnaşan bedewleriň keslitlenen medeli geçip barışlary olaryň ýeňişe bolan ruhyny açyp gorkadýar. Tapgarlaryň esasy gurulýan bäsesige gatnaşan atlaryň ýagdaýy ýeride gözöşükde taklanýar. Şunda çapyk suwalar bäses gwaty atlary öz erkine goýuryp, olaryň gaýratyny açyp görkezmekler uğruna çapyk suwarlyk ihlaslarny gaýgyrmaýarlar. Tarihten belli bolşaly, türkmen bedewleri goly aralyga bolşaly, oda aralyga çapmakda da ýokary görkezler eýe bolýarlar. Bu wagtda türkmen bedewleriniň çydamlygyny görkezýär. Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli guralan oda garalyg atly ýürüş bäsesi atnaşan bedewler jemleji pellehana geldiler. Bedewleriň durmuşyna möhüm ähmeti bolan bu ýarışda türkmen atlary döwlet barlaşanyň milli atly sport merkeziniň polo atly garaty pellehanadan ilkinji bolup geçip ýeniş gadanly. Bu bäseslikde Türkmenistan prezidentiniň ahali gaçlyk toplamynyň şadýan garaty hemde meşhur diýen doraty değişiklikte ikinci ve üçüncü bayraklı ornlara nasip bolýar. Oda garalyg atly ýürüş bäsesiniň geçilmegi türkmen bedewleriň çydamlygyny, çapyk suwarlaryň täze nesliniň kemale gelýänini dünýä äşkäreden hakykata urly. Bu wagtda türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli gurulýan dawarlaryň many marmuntaýdan baýlaşmagy şertlendirýär.